Lebap velayetinin Türkmenabad şehrinin bazarlarında ağzı karitlarının baxası yüz götürümü çenli qınmatladı. Yerli sövda resmileri münün sebəbini aydınlaştırmayan baxalı sövdəgərlər münü sevitte emeli gelin yanıç qıtçılığı vilən düşündür yerlərlər. Bu yağdaylar barada Adatlık radiyosunun habarşısı 7. avgusta sebitten mağlumat berdi. Adygyn tas ähli görnüşi gymmatlary gök bakça önümlerinin käbir görnüşlerinin bahasy 2 kesi ýokurlandy. Mesalan, şin mundan birnäçe ýyl 1 kilogramy 5 manat bahalanan kartoshka häzir 10 manatdan satylýar. Dip Türkmen awatly ýaşaýyjy anonimlik şertinde aýtdy. sığır we goýun etleriniň bahasynyňda hem görsew bolýary. Mundan bir hepde çemefe ozol 1 kilogramy 57 manat bahalandan sığır eti 15-4-nji çemefe gymmatlap häzir 66 manatdan satylýary. Köp ýaşaýyjy gymmatlymagyň ozol hem zowrdan gün görýän durmuşlaryna oňsuz täsir edýändigini aýdyp söwdägärlere nägillik bildirýär we bazar administrasiýasyna şikayet bilen ýüzlenýär. Bazı resmiler alcıların arzularını hem dinleme yerlere. Barın nire şikayet etseniz edin deyip kovup oyver yerler deyip şehirin gök bazarındaki alcıların biri anonimlik şeritinde beren mağlumatında maşalı çıktacılarına düze düş girizmeli bolcaktuğunu aytta ye. birinci etrapçasındaki bazarın ve gök bazarın sövdögerleri ağzın gımmatlamanın sebebini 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 gelen sebebini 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 Azyk önümlerini ýa-da maaly soýduranyňdan soň olary bazary getirmek üçin ulaw gerek. Ulaw üçin benzin tapdyrmasa näme etmeli? Sürjüler hem gizlin we gara ýollar bilen gymmat bahadan benzin satyn alýarlar. Olar hem transport kreýlerini ýokurlandyrýarlar. Netijede biz hem azyň nyrhyny ýokurlandyrmaly bolýarys diýip, birinji etrapçydaky bazaryň bir söwdegäri anonimlik şertinde gurrun berdi. Bellesek soňky 2 aýa golaý wagt bäri ýurdun Marwe, Balkan welaýetlerinde Ukrainada avtolog benzinin doam doğam 5. Augusta marda kabarçılarımız benzinin her vir ulogu 20 litr möçöründe satılıp başlanandığını havar verdiler. 26. yulda bolsa levapta benzinin her vir ulogu 10 litr möçöründe satıl yandıgı meyilim boluptöy. Habarçıymız, şeherdaki iri sövda merkezlerin azindan beşisinde mal etinin bakasının ünki nırxda saklan yandığını hem aydiyarı. Yön ol turkmen avatların bu sövda merkezlerindaki etten satın almaktan saklan yandığını belli yarı. Bu sewda merkezleri ýokary wezipelerde işleýän ebeldarlar we ularyň ýakyn garandaşlary bilen iltäşdirilýär. Pandemiýa döwründe bu merkezleriň Hindistandan we beýleki ýurtlardan getirilen arzan bahaly we hili pes mal etini satanlygy barada gurrunlar peýda boldy. Şondan beri köp ýaşaýjy olary her zat edip bilerler diýip şübheli ýagdaýda döwründe bu sewda merkezlerinden harit satyn almaktan saklanýarlar. dip havarchimiz aytdi. Azadlin yokorda beyan edilen yagdaylar barada sevitin sövda edi arasindan telefon arkali tesvir almak sinanshiklari onin netice bermedi. Türkmen başıda qadançılıkların sağın arttı. Son günlerde ilatdan akşam sağı 9'dan son köçağa çıkmazlık. Kavir yerlerde kovlularda tamdırda ot yakmazlık talep edildi. Sevetli qadançı edyan içerki migrantlar kovlup narkologi hatavında duranlar vaxtlayın tussa qastın alındı. Hicabli zinanlar ve sakkalli erkekler hem polisiyanın üns merkezine düştü. Bu yagda evlayette prezidentin ve beylik yukur dereceli resmilerin deyin jaliyan vaxtına qabat geldi. Avgustin basından məri Türkmen vasıda gizə taat 21-dən son köçä çıkmak qadagan gündizlerine hem köçülörü raýat iskli hupdyk isgärleri we ýol polisiýasynyň uluglary gözökçülige ýer dip azatlyň 6-njy awgustda Balkandan habar berdi Türkmen başyda gejeki klublar hem yapılıp toy xanalaryň we toy uluglarynyň diňe asanlygyna işlemäge ruhsat berildi. Türkmen başyda we şäheriň töweregindäki ýaşaýyş toplumlarynda polisiýanyň we ýangyn söndürijilerniň gözegçiligi güýçlendirildi. Munun üçin vilayetdaky yangyn töwendirijiler we yörite tehnika türkmen we şabralyk nowatçylyga uğradylypdyr. Bu arada habar berýän yerli çeşmeleriň söhlerine görä häkimetleriň etasy üçin xova howa avada awada çenli baryan ýolun uğruna gönüp da aeroport ýaşaýyş toplumynyň we Aktaş etrapçasynyň ýaşaýjylaryna tamdırlarda ot ýakmak bir aýlyk gadagan edilipdir. Ýagdaýdan habarly çeşmeleriň biri bu çäreleriň ählesi atalı oğul Berdi Muhammedowlaryň deň jalış mövsümi bilen bagly 5-nji we 10-nji awgustda kiçi berdim Muhammedowun. 10-nji 20-nji awgustda uly berdim Muhammedowun. Maskalaty bilen awadada dynjalyany gaýdyldy. Olar alykda olaryň paýtagyny bir näçe sapar uçurdy, baryp geljekdigi habar berildi. Olar uçurdy gelenine ýa-da gidenini owolardy tüsse görünmeli, Dip yerli dövlet idarasındaki çeşme anonimlik şertinde gurrun verdi. Bu aralıkta yol polisiyeti ve cemaat kulluklarının işherleri, yurt yol başçılarının görecek yolunun uğrunda tertip düzgünü bercay etmeginin çeğinde şeyle de it ve pişik olma diyalı çare görerler. Yekecede in tepyörün öysüz it pişik bolma diyalı hayvanların ehlisini yoğ etmek işlerini alıp bariyarlar. Sebebi prezident bir sebete iş sapar bilen barında tamdırda ot yakalandı ve öngünü pişik kesip geçendiği üçün şol sebit yol ve yanın politiyasının yol başçılarını vedipesinden boşadıp içeri işler ministerine kəinç berlendiğini aittilarını

aldı. Polisiyadaki çeşme göre şeyli rayetlerin enceymeti Sintiabr <laughs> ayına çenli Balkan avadın deslapkı tutsak hanatına yerleştirilipdir. Qadağınçılık dengid din jalyan rayetlara ve dekmet çekken içerki migrantlara hem teyfir getiripdir. Seherde isleyen içerki migrantlar hem 1. avgustu Türkmen vasıdan doğul qovuldi. Mihman hanalar hem 1. avgustu 1. sintiabr ağırlığında adatı mihmanları qavul etmeyer. Deb xavarçıər. q Qdagan çıqların at tərapından birca edilməginə yerli politsiya gözdə üçirə deyəşərdə olsa da çılıkların giilməgi ila tayy etmi derəcədə duydurulma de adımlar edyan heekətlərininin qaın dığığbararıdı diə politsiya trapından taql yaxdayında bilib qqayarlar ya da bir virinin eşi diyarələr. Xadır deңdirn kenəına yolvaşçıların gelməqə qayarlıq ikikepti munndan odal başlanib de Türkkməni hükmə daxdalarınkemdə ovoxculukq topplumunun yolvaşçılarının hem də vilayət əkimlerinin başqa, beýleki ýol 1-nji 1-nji sentýabr üçin diňe jalmagy ruhsat berilmeginiň ideýany awaza milli täýahatçylyk dowlagynda dinç alýan raýatlar mehmanxanalardan çykarylyp başlandy. Döwlet başdudanlary we hökümet agzalary diňe jalyş möwtümini her ýyl awgustda gadar deňdiriň boýunda geçirýärler. Şu sebäpden her gede kerli ýylat dürli gadagynçylyklara sede bar edilýär. Diňe jalýan raýatlar we dähmet çekýän içerki migrantlar tebitden kowulýar. <laughs> Rusiyanın Kursk sevtinin hakimining OLPN-ni wardlayn yerni yetiren 7-nji awtto Sucu suwçi shaharining qoloyini dron zarvalaridan 2 adaming halok bo'linadigan aittdi. Bir buning Moskva Ukrainani öz serket sevtini yillarcha askarning yerlashgan yerini hücum etmək iqladi. Ukraina bo'lsa rus dronlarining kiyevi e hamda beylakiy yerlari hücum eden nigni verdi. Waqitlayin khakim Aleksey Ismirnov telegramda yerlestiren khawarini Ukrayin drone-nin 10 km uduklukta yerleshiyan Sudja shaharini yoğulli variyanvır til kömök uloğuna hücum edib ika adamin ölmeğine sevab bolan nigni itdi. Ismirnov surucuyinin ve sağlugu orayishi iskarinin öldurlan tir til kumuk lukmaninin olso etti Kiev Smirnovun garası yağdaydı tasdiklap bulmayan beyana tüylen vağlı hiç sür düşünürüş vermedi. Şeyle de Orsiyatın Goranmak Ministerliği bir gün odan on bir tanıkı 20'den uğrak soğutlu ulu gülen gollonlayan 300'e uğray Kursk sevtine geçip Nikolaevi Daryina hem Alesya şehirçelerinin koloyuna yerleşen Rus pozisyalarına hücum edenliğin aydanından son İsmirnov yağsaycıların kan tavsırmaklarını kaiş etdi. Ukrayna bu barada baradakem hiç ili düşünürüş bermedi.

Bloçular Ukrayn goşundarının bir günəng suca gelip girənligini, Gonçara oku və Alesna oğullarını elə gətirməyə Киев aytdılar. Kiyev qarası yağdaydı təsdiqlənib bilməyən xəbərlər vardı, heç bir düşündürüş vermədi. Rusiyanın qorunma ministrliyi şu aralıqda öz xova qoruqlarının 7-ci avqust günü Ukraynanın 4 sevtindən uçurulan 11 pilosu soruy Urup geçirene näme etdi? Iş wasynda hoğa gorunç ulgamlary Belgora sewtinde 3 sany Kursk sevtinne 4, Voronezh sevtinne 2, Rostov sevtinne 2 sani pilosu sori sakladı ve yok etdi deyip ministerlik telegramda veren havarına etdi. Şu aralıkta Ukrayna öz koga goroglarının Rusya'nın 7 sevti uğradın 30 pilosu sorunun ehlisini urup yıkanlığını havar verdi. Kiev, Kimelnitski, Vinnitsi, Nikolaev, Kerson, Kharkov ve Çerkaz sevitlerinin asmağına ağrılaşan Rus dronlarının ehlisi Urullu deyip Kharukhova güyüşlerinin serkerdesi General Mikola ole şu aýtdy. Kiýewde ýere dron garlanlary bir adama degip onuň ayağyna şikäs ýetirdi. Asmanyň gaçan dron garlanlary Kiýew sewtinni onlarça ýaşaýyş saýyna we ferma binalaryna ziyan ýetirip Kiýewiň sewt dolanyş gullugynyň başlygy Ruslan Kravchenko 7-nji awgustda habar berdi. Ol paýtagda edilen hüjümiň 8 sagatdan gowrak dogam edenligini belledi.